Yani bizler sizin wagtyňyzy boş-boşuna gidirecek bolamyk. Bizler bu zatlar näme üçin sizleri maglumatlandyrmak üçin edýär dogonjuklarym. Yani Türkmenistanyň içinde haýsy milletler ýaşaýar, kimler ýaşaýar, ondan başga nähile siýasat alınıp barylýar, nähile kemçilikler bar. Yani bu zatlar bir döwre wagt bir şekilde pikir alışmak isleýär. Bu taýda bizler birek birimizi kemsitip ýa birekden üstün bolmaklyk däl. Çünki dünýä türkmenlerine bizler türkmenleri tanıtmak isleýär. Yani Türkmen diýen bir millet bar dogonjuklarym. Türkmenlerin yaşayan devletlerinde Türkmenlere bildirgesiz bir zulüm edilýär. Bilýäňizmi? Yani şonu uturyn, ýaýa tıklan video roligiň hemmekşi öňüne çykarýarlar, goldaw beriňler. Eger türkmen bolsaňyz, türkmençe düşünüp bir ganyňda türkmen gany bar bolsa bir ýaýyny paýlaş, ýaýyny begen bir ekrany tıkla. Bir ekrany paýlaşyňa bir türkmen dogonjuk, yani türkmeni goldamasa kim kimi goldasyn? Seredin. Ermeniler bir-birini goldaýar, Orslar bir-birini goldaýar, Araplar bir-birini goldaýar. Emma bizim türkmenlerimiz integem birek goldamaklygy, hoşamaý bolmaklygy, pikir alşmaklygy öwrenmediler. Çünki bizi bozdular. Bizim agdymyzdan girip götümizden çykdylar dogonjuklarym. Çünki türkmenlere türkmençiligi unutturdular. Yani birek bir süýji söz aýtmaýar, ýaýyn açsyn, ýa bir adetini goldaw bermeýär, seredip oturýar. Yani kyskanmaň dogonjuklarym. Ýaýlary paýlaşyň, video rolikleri paýlaşyň, ekrana tıklaň, yani birek goldalyň. Biz bir-birimizi goldamasak kim kimi goldasyn? Näme kyny bar şu ekrana tıklamaklyk, like basmaklyk, goldaw bermeklik näme kyny bar? Meselem bizler sizlere Türkmenistanyň içinde bolup duran bir geden maglumatlaryny aýdýar. Yani Türkmenistanyň 5 tanjak welaýaty bar dogonjuklar. Ahal welaýaty, Mar welaýaty, Daşoğuz welaýaty, Balkan welaýaty, Lewap welaýaty, 5 tanjak welaýatymyz bar. Şu 5 welaýatynyň içinde ýaşaýan watandaşlarymyzyň durmuş hal ýagdaýlary hakynda, alınıp barylýan siýasat hakynda, edilýän işler hakynda we bir giden kemçilikler hakynda pikir paýlaşýar. Dogonjuklarym bu taýda erwestat aýdylan. Eger Türkmenistanyň içinde görüweşden bir kili bilinmeýän zatlar bardyr. Gözleňe türkmen meselem Türkmenistanyň içinde bir giden milletler ýaşaýar. Tatarlar ýaşaýar, özbekler ýaşaýar, koreýler ýaşaýar, ýakutlar ýaşaýar. Yani bir giden milletler ýaşaýar, Orslar ýaşaýar, Ermeniler ýaşaýar, Farslar ýaşaýar, Buluşlar ýaşaýar. Dogry dälmi? Yani bu zatlar bizler öwrenýär. Yani Türkmenistan içinde haýsy milletler ýaşaýar? Koreýler tanıýaňyzmy? Ýakutlar tanıýaňyzmy? Tanaňyz dogry dälmi? Farslar we Buluşlar we yani Türkmenistan içinde ýaşaýan bir giden gaýry milletler bar. Bizem bu zatlar sizlere tanıdýar, meselem öwliýalar hakynda gepleşýär. Yani Türkmenistan içinde bir giden mazarlar bar. Türkmenistan içinde bir giden mazarlar bar dogonjuklarym. Yani men size gurrun berýin. Men Türkmenistan'da wagty mazarlyklara aýlanýardym, öwliýalara aýlanýardym, ondan soň ziyaret yerlere aýlanýardym. Ene görýäňiz dämi? Daşoğuzyň şäheriniň içinde %80'i özbek diýär. Seredip görüň, Daşoğuzyň içi durşuny özbek diýär. Lewap welaýaty özbek diýär. Yani Aşgabat 1948-nji ýylda ýok boldy, ýer titremedi. Şoňam içi durşuny özbek. Men tekedik görenleriň köpüsi özbek şolar. Tebe men tanıyan olur yadyňa düşýän o Berdenge'de Polmex, Renaissance diýen bir giden Türk şirketleri bardy bilýän. Polmex we Renaissance var. Bir giden şirketler var. Şonuň içinde işleýärler. Bir giden özbekler işleýärdi bilýän. Daşoğlu özbek şu taýyň işgärleriniň köpüsi yadyňa düşýän. Ondan soň şu Berdenge'de ýaşaýardylar. Şu 3 aýyň bu tarapy Berdenge'de. Şu taýda bir giden stadion guruldy, mehmanhana guruldy we şolaryň ýaşaýan jaýlaryny sökdiler. Şolaryň köpüsi Aşgabatda ýaşaýar, men teke türkmeni diýip. Yani şolar Daşoğuzdan, Lewapdan, Mardan, Ahaldan, bir giden nemelerden gelen adamlar. Çünkü Aşgabat 1948-nji ýylda ýer titremeginiň esasında ýykyldy dogonjuklarym. Soň göçüp geldiler. Yani Aşgabatyň işgärleriniň köpüsi özbek diýip ýaşaýjylar hem özbek. Bu zatlar ýalan däl dogonjuklar. Meselem näşe? Afganistanda da bir giden özbekler ýaşaýar, Türkmenistanda da bir giden özbekler ýaşaýar, Daşoğuzda, Lewapda, Aşgabatda bir giden özbekler ýaşaýar, Tatarlar ýaşaýar. Meselem Sigan bilýäňiz, meselem Siganlar ýaşaýar Aşgabatda. Meselem Türkler Cingile diýär. Ondan soň Orslar Sigan diýär, bizler Jögü diýär. Bizler bolsa olara Jögü diýär. Yani Siganlara Jögü diýär. Bular bir sürü bolup owalarda, şäherlerde bir sürü bolup bazarlarda, o taýda bu taýda aýlanýardylar. Esasen şol Aşgabatda, Teke bazarda, Ors bazarda gaty köpdiler we jygıldykda kendiler. Şol neme Jögüler. Şolaryň şu wagt Aşgabatda ýaşaýarlar. Ondan soň indi gözeňe türkler şolar şu wagt Orsça gepleýärler, ýarym türkmençe gepleýärler. Bizler teke türkmen diýär özlerine we türk hakyky türkmenlere sökýärler. Bilýäňizmi? Meselem küntüçülük ýaýra diýärler, azgynlyk ýaýra diýärler, bir giden ahlaksyzlyk ýaýra diýärler. PK ýarışda jezaly oýnap emjegini, götüni görkezýärler. Men türkmen diýip oturýarlar. Sene diýäňizmi? Yani olar türkmenleri çüýretdiler.
Yani Türkmen diyen bir milleti ýok etmeklik üçin näme etmeli? Meselem Orsoň taryhynda näme bar? Türkmen milletini ýok etmeklik üçin taryhyny, dilini ýok etmeli diýär. Yani senin taryhyny, dilini, medeniýetini, senin taryhyny, dilini, medeniýetini ýok edip bilseler, boldy Türkmen diyen millet ýok bolup gidýär Türkmenistan içinde. Olaram şonu edip oturýdy oňjuklar. Meniň gynanýan zadym, men Türkmen diýerler, men teke diýerler, bizim taryhymyzy, medeniýetimizi, däpdesturymyzy, dilimizi ýok edip oturýarlar. Görmeýäňizmi? Yarım özbekçe, yarım orsça, yarım türkçe garym atym edip böler. Indi men size aýdyn, bular näme üçin türkçe gepleýär, näme üçin türkmençe geplemeýär? Mesela Türkmenistanyň içinde ýaşaýan ermeniler, orslar türkçe geplemäni goýarýar, türkmençe geplendir. Onuň bir sebäbi bar. Çünki Türkmenistanyň içinde ýaşaýan ermenilerde, orslarda bir düşünje bar. Türkmenleriň dilini, dinini, medeniýetini ýok etmeli. Şonuň üçin olar türkmençe geplemeýärler, türkçe gepleýärler, orsça gepleýärler. Ve köp bölegi İstanbul'da ýaşaýar. Yani Türkmenistan'ın vatandaşlygyny götürüp beren ermeniler İstanbul'da işleýärler ve Türkçe gepleýärler, orsça gepleýärler. Düşünýäňizmi? Yani bu zatlar bizler öwrenmesek, taryhymyzy öwrenmesek, düşmanlarymyzy öwrenmesek, Türkmen diýen millet galmaýar dogonjuklar. Soňra bular men Türkmen diýär, Afganistan döwletinde ýaşaýan türkmenlere söýükýärler, Eýranda ýaşaýan türkmenlere söýükýärler, Suriýada, Irakda, Türkiýede ýaşaýan türkmenlere söýükýärler. Onan men Türkmen diýip söýükýärler. Bir wagtlar şol SSR döwründe bizlere Piridatil Rodina diýip türkmenleri ýamallap bizim babalarymyzy attyrdylar, atywa çekdiler dogonjuklarmy. Bizim babalarymyzy Moskwaga gidip atyp öldürdiler. Mollalarymyzy, şeýhlarymyzy, professorlarymyzy, alimlarymyzy, taryhçylarymyzy, bir giden babalarymyzy, baýlarymyzy Moskwada atyp öldürdiler. Piridatil Rodina diýip orslara ýamanladylar, bizim adamlarymyzy öldürdiler. Onsoň bizim türkmenlerimiz, baýlarymyz, taryhçylarymyz, dindarlarymyz Eýrana gitdiler, Afganistana gitdiler, Türkiýe gitdiler, Moskwanyň içine gitdiler, ana bu nemede de ýaşaýarlar, Almaniýa gitdiler. Ýagny mejbur, çünki dinini ýaşatmaýarlar. Taryhyny ýaşatmaýarlar, medeniýetini ýaşatmaýarlar. Adip agzyny açdan Piridatil Rodina diýip türkmenleri atyp çekdiler. Indam olsa şolaryň çağalary Türkmenistanyň içinde men Türkmen diýerler, teke diýerler, bizim babalarymyz Göktepe'de söwüşdi diýerler, lewap gelmedi, mar gelmedi diýerler. Lewawa daşoğla şatır diýen bolýarlar, ýoksa öldüri täze göçmene. Aşgabat 1948-nji ýylda yer bilen ýegtan boldy, o taýyň hiç birisi oturumly ýaşaýjysy däl dogonjuklar. Näme üçin şonuň taryhyny gizleýärler? Aşgabatyň içinde ýaşaýanlar hemmesi göçmen, gelmişek dogonjuklar. Bul aýjy hakykat. Çünkü Aşgabat ýok boldy. Mesela Google'a yazın, Google'a girýäňizden Aşgabat depremi. Google'a giriňde yazın Aşgabat depremi diýip yazın. Aşgabat dümdüz bir giden suratlar çykýar, bir giden zatlar çykýar, ölenler çykýar, ýaman köp zat çykýar, oturup ağlayan dogonjuklar. 1948-nji ýylda Aşgabat depremi diýip Google'a yazın. Mesela Google'a girýäňiz 1948-nji ýyl Aşgabat depremi diýip yazın, bir giden suratlar çykýar, bir giden maglumatlar çykýar, oturup okan. Bir giden türkmenler öldü, Aşgabaty täzeden dikeltdiler. İçinde ýaşaýanlar gelmişler, dogonjuklarym bolar, oturumly ýaşaýjy däl. Daşoğuzdan, Lewapdan, Ahaldan, Mardan, Balkandan bir giden türkmenlerim geldi, taýyp özbeklerim geldi, tatarlarym geldi, jöwlerim geldi, orslarym geldi, ermenilerim geldi, gürjülerim geldi. Olar şol Aşgabatda Stalinin guran etaj jaýlarynda ýaşaýarlar. Şu wagtam ýaşaýarlar. Meselem men o birinji parkyň ýany bar, birinji parkdan beýle zada gidýär, birinji parkdan bu tarafa gitseňä berdeňä gidýär. Bu tarafa gitseňem zada gidýär, çogolna gidýär. O tarafa gitseňem ors näme gidýär? On näşirli optowa tarap gidýär, birinji parkyň ýany. Men şo töwereklerde kvartant bolup ýaşadym. Şo taýda etaj jaýlarynda farslar ýaşaýardy, özbekler ýaşaýardy, ermeniler ýaşaýardy, orslar ýaşaýardy, gürjüler ýaşaýardy, bir giden gaýry milletler ýaşaýardy. Biz olaryň öýünde kvartant bolduk, bizler şöyle öýüň eýesi bilen oturýardyk, şöyle gürleşip oturýardyk, sorajaga alışýardyk. Men şol birinji parkyň ýanynda bir sanak armiýanyň öýünde galdym. Bir sanak ors babulya wady, armiýan ors babulya wady. Men şol ors babulyanyň öýünde galan wagtym, onuň bir sanak ogly wady. Şol armiýan ors babulyanyň bir sanak ogly wady. Ondan şonuň ogly ejesiniň ýanyna gelen wagty 1 gram türkmençe bilen okdy, 1 gram. 1 gram türkmençe bilen okdy, gözeňe tupdy. Ondan dostlaryny zadyny alyp gelýärdi, ejesiniň kakasy ýokdy da olynam. Ondan bizim bir jaýynda kvartant bolýardy, bir tok etek geljek jaý wady. 3 tane oğlum var, şonu tok etek geljek jaýynda galýardyk. Ödem şol
3 ay bir aýwanda galady şu babulya, armyan babulya wadi. Soň oglunyň dostlary gelýärdi. Inanmarsyňyz o, inanmarsyňyz dogonjuklarym. O gelýän dostlarynda, joralarynda türkmene bolan mährem ýok, hormatam ýok, türkmençe gepläben bilen oklar. Gaýta bizleri ýigrenýärdiler o gözeňe türkler. Ejetine näme diýärdi? Ne razрешай им заходить в комнату diýärdi. Bilýärmi? Näme çuki ýok, näme diýärdi? Им не разрешай заходить в комнату. Ani pahnut diýip bir ratlara diýýärdi gözeňe türkler. Ýagny bizler tok etek ýalar jaýynda galýardyk. Soň babulya, nahar bişersek zadysek, babulya ertip berýärdik. Meniň ýanymda Levapli sana oglan bar. İkisi hem özbekdi. Birisi nejis özbek, birisi ýaman nejis ejeňi içi oňuşyksy özbekdi. Birisi men özbek diýärdi, ýöne edil türkmen ýalat dol bilýärmi? Birisi ýöne ýaman nejis da ejeňi, günde uşýardyk dogum. Onsoň bizler şol öz aramyzda nahar bişirip şol babulya ertip berýärdik goýunam. Şol babulya spasiba zat diýip ýarym rusça ýarym türkmençe gepleýärdi ol babulyany bolady. Ýöne şonuň çağlaryň dostlary eger biz gowaran okdy da gözeňe türkler ýigrenýärdi. Häzirem ýigrenýärler doganjuklar. Häzir Aşgabatyň içinde men teke türkmen diýip ýaşaýarlar, ýöne hemme göçmen gelmişek şolar. 1948-nji ýylda ýykyldy. 1958-de mi bilemok, 59-da mı dikeldilerinde göçüp geldiler. Gözeňe türkler äme diýip gurban bolýany bolýarmy? Poýsan ay partizan näme diýip otýan ay? Ona wagtda aýtpasan ay, gel söwüşmäliň, gel hakykaty gepleşelim şu wagt. Men size açyk hakykat aýdyp otyryn. Men özüm Aşgabatyň içinde Polimex'da, Renesans'da, 10 ýaşylyk Optavoy'da, Tekawazar'da, Orswazar'da, Gündogurwazar'da gezdim, gördüm. Men teke türkmen diýip söwdegär bolup berenleriň içinde özbeklerim bar. Gözeňe türkler özbekler men teke türkmen diýip böler. Men hatda şu bazarlaryň içinde buluşlar ham gördüm. Buluşlar ham gördüm, farslar ham gördüm bilýärmi? Köpüsini gördüm ýöne. Buluşlar özüniň buluşlugyny boýuna alýar. Bizler buluş diýärdi, magazinler bardy, bizler magazinne barýardyk. Ondan haritlarymyz Hataýyň haritydyr zat diýip buluşlar gowy gepleşýärdi. Ýöne farslar biz teke diýip aldyýardy. Bak bu farslar bar ha. Bizler teke diýip aldyýardy çünki men ol farslaryň magazinden bilýän, olar Gündogurwazarda magazinleri bar. Buluşlarym ma, özbeklerim ma, farslarym ma bizler bularyň magazinlerine baryp harit alýardyk, gepleşýärdik, tanýan men bulary. Buluşlar nähil etdiýsini? Buluşlar birazajyk bizlere integrasiýa bolupdyr. Gözeňe türkler, ene bärde men türkmen bolup ýören ene birisi geldi ýalançy men teke diýär bolam. Göptepede babam söwüşdi diýip dünýäni aldap ýör. Buny Frankfurtda Türkmenistanyň pasolstwasy bayramçylyk çaralaryny geçiren wagty bulary getirip bulara don geydirýärler, garrymazy telpek geydirýärler, bulary türkmen görkezip çykyş etdirýärler. Meselem şol Ukrainada Türkmenistanyň pasolstwasy, Germaniýada, Amerikada Türkmenistanyň pasolstwalary ýurtdaşynda bayramçylyk çaralaryny geçirýärler ha, türkmenleriň adyndan. Şonda bulary türkmen görkezip telpek geydirip, don geydirip bir günlük türkmen edýärler. Ondan bular şu taýyk barýarlar, daňy türkmenleriň adyndan tans edýärler, küçtep ýarlar. Bir günlük bir sagatlyk video düşmek üçin türkmen obrazyna girip, biz teke türkmeni diýärler. Müň ýyllıklardan galan ahal teke aty diýärler, emma biz ahalady haçan dakyldy. Türkmenistanyň topragyna ahal welaýatynyň öňkü ady nämedi? Ha? Aşgabatyň öňkü ady nämedi? Şonu soran mesela müň ýyllıklar ahal teke aty diýärler, emma ahalady haçan dakyldy. Tekeler keýmir köri tanıýamy, tekeler nerden gelip çykdy, asly haýsy kökenden gelip çykdy. Keýmir köri tanıýarlarmy, tanan oklara. Gözeňe türkler men öz gözüm bilen gördüm o. Aşgabatda ýaşaýan özbekler, tatarlar, farslar, ermeniler özüne teke türkmeni diýýärler. Özüne teke türkmeni diýýärler, ýöne aslyny, aslaryny bilmeýärler. Doganjuklarym bu ajy hakykat ha. Meniň özüm doganjuklarym bak. Aşgabatyň içine aýlandym. Mary welaýatynyň içinde Jojuklu diýen bir yer bar. Jojukla barp gördüňizmi? Ha? Şo taýda dokumentsiz ýaşap ýören täjikler bar. Jojukla barp görüň şo näme? Jojuklu diýärdik biz şoňa. Jojukla barp görüň şo taýy. Garowma. Jojukla garow Mary welaýatynyň içindäki Jojukla baryň. Şo taýda dokumentsiz ýaşap ýören bir giden täjikler bar, doganjuklarym. Täjikler bar. Şolar potroda paxta ýerýärler, potroda seredýärler, buğda ýekýärler. Olaryň başlygy fars. Neme Prado maşin minýärdi. Onuň başlygy fars, işgälerem täjikdi. Soňra şol Jojuklyň içinde peştunlaryň owasy bar. Jojuklyň içinde bir giden peştunlar ýaşaýar, burunlar ullukan peştunlar ýaşaýar şo taýda. Olar da owan diýärdi. Soň bizler maşinli şolaryň ýaşaýan owasyna gitdik, täjikleriň owasyny gördük, şol peştunlaryň owasyny gördük. Soňra bayramalda farslar ýaşaýar. Bayramalda farslar ýaşaýar, bilýäňizmi? Bayramalda farslar ýaşaýar. Soňra men näme gitdim? Ýolata etrafy içindäki bulujowalara gitdim. Bulujowalara aýlandym, bulujowalara baryp buluşlary gördüm bilýärmi? Bir giden buluşlar bardy.
Soň men buluşlar bilen gepleşýärdim, buluşlaryň ýaşullar zady bilen gepleşýärdim bolynam. Näme etdiler? Bizlere diýýärdi. Bu näme etýär? Moderatorlar adam almaň. Soňça men şu buluşlaryň bir ýaşulsy bardy. Men şu buluç ýaşuly bilen oturyp gürleşdim. Şonda şu buluç ýaşuly biziň buluşlarymyza diýdi. Türkmenistanyň organ işgärleri neçe satdyrdy diýdi. Bak, şu ýaşuly buluç ýaşuly gurun berdi bunu maňa. Biziň buluşlarymyza diýdi, Türkmenistanyň organ işgärleri diýdi, neçe satdyrdy diýdi. Ve olara neçe satdyryp diýdi. Iň soňunda da olar günäkär diýip diýdi. Jaýyny, malyny, mülküni aldylar we buluşlar günäkär edip görkezdiler diýdi. Göden getirip gör. Ondan soň men bu buluç ýaşuldan soradym, diýdim ki, ýaşul diýdim, näme üçin buluşlara satdyrdylar neçe serişden denimde. Eýrandan farslar gereğini getirýärdi diýdi. Eýranly farslar diýdi, Türkmenistany gereğini getirýärler diýdi. Buluşlaryň dokumenty, pasporty bolmady üçin hem owallarda buluşlara gereğini satdyrdylar diýdi. Bular diýdi, näme üçin beýle boldy diýlende, bak diýdi, Stalin döwrüni gurrun berdi. Stalin diýdi, türkmenleri diýdi, 18 ýaşdan 55 ýaşa deňeş türkmenleri söwüşip gitdiler diýdi. Ol Germaniýa bilen Orsa söwüşende diýdi, söwüşe gitdiler diýdi. Ekrançylyk, kärendeçilik ederýärlik adam galmady diýdi. Şonda Eýranyň şahyndan haýyş edip şertname gol çekip Eýrandan buluşlary, kürtleri, farslary getiripdirler ekeni. Buğday ekerýaly, paht ekerýaly, kärendeçilik edip kartoşka ekip söwüşip ýören eskerlere uğradar ýaly, poýda ýükläp. Ondan soň şeýle getirildi diýdi. Bizlerim diýdi, Eýrandan geldik diýdi. Asly buluşlaryň köpüsi Eýrandan geldi. Ondan soň ýarymyz diýdi, Sapar Murat Türkmenbaşy döwründe diýdi. Afganistandaky türkmenleri öz isleği boýunça gelmek isleýänlere gol çekilendi. Afganistanda ýaşaýan türkmenler Türkmenistana gelipdirler ýaşullary we Türkmenistanyň sistemasy biziň ýaşaýyş medeniýetimize uygun däl diýipdirler ekeni. Çünki aýal gyýlaryňyzy erkekler bilen birlikde bir mekdepde okutýaňyz diýipdir we bir giden ors näme geçipsiňiz diýipdir. Ýani ors kulturasyna geçdik da orsyň däpde soruny. Ondan soň aýal gyýlar bir mekdepde okaýar. Ondan soň bir giden arak zawodlar bardy. Arak zawod, çakır zawod diýilýärdi. Bir giden arak vino zawod bardy. Ondan soň şol Afganistanda ýaşaýan türkmen doganlarymyz biziň ýaşamaklygymyza Türkmenistan uygun däl diýende Saparma Türkmenbaşy gatnaşy üçin ýol açýar. Gatnaşy üçin, ýani gelip gitmek üçin ýol açýar biziň türkmenlerimize. Şonda 3000den gowrak buluşlar geldi diýär. 3000den gowrak buluşlar geldi diýär Afganistandan. Ýöne türkmenler gelmedi diýär, Türkmenistana göçüp diýär. Emma buluşlar geldi diýär. Ondan soň diýär buluşlary diýär, şol pasport bermän, dokument bermän owalara çet ýerlere ýerleşdirdiler we bulary kärendeçileriň eline işgär edip berdiler diýär. Ýani kimin potrody bar bolsa, şo potrotçynyň işgäri bolduk diýär, paht tekse pahtasyny otaýadyk diýär, bizlere iýiçki berýär diýär, pul berýär diýär, melleginiň gapdandan çatma dikip berýärdi diýär. Ondan bizler şol ýaşlyga gidýärdik diýär, ýaşlyk, KK, Tejen, şo taýlar gelip diýdi, potrotçylaryň pahtasyny ýelyp şo taýda potrodyň gapdandan çadyr dikip şo taýda ýaşap başladyk diýär. Ýani diýär, kyn boldy diýär. Ondan soň diýär, bu diýär Saparma Türkmenbaşy şo Afganistandaky türkmenleriň Türkmenistana dogan garyndaşlaryny görmek üçin gelip gitmekligine ýol açanda trek geçirip başlapdyrlar. Trek. Oňadan Afganistanyň şol öňkü prezidenti bar, öňkü prezidenti ruhsat berýän eken. Ondan soň şu wagt benzin salyarka satýarlar. Meselem şol Mar welaýatynyň jogjuklarynyň içinde bir giden peştunlar bar. Olar Aşgabatda universitetde okaýarlar we bular benzin satýarlar, salyarka benzin satýarlar Afganistana ekidip. Gözüňe Gatybay olar bar, türkmen barany Gatybay sebäpler olaryň ýaşaýan owalaryny aýlandyk maşynly, ýöretö maşynly, olaryň jaýlaryny gördük, olaryň ýaşaýyş durmuşyny gördük, Gatybay ýaşaýarlar. Gözüňe türkmen. Ondan soň indi bunu näme üçin etdiler? Ýani bular owan diýip Afganistanda ýaşaýan türkmen doganlarymyzy unutdurdular. Ýani bizler Afganistanda türkmen badyr diýip pikir etmädik, owanlar gözüňizde ele burunlary ullukan bilýärmi, farsça gepläp ýören owanlar gözüňizde gelýärdi. Ondan soň günlerde bir gün nälik boldy? Ýörüte bir sanat Afganistanly türkmen ýaşulyny getirdiler. Meniň garşymda oturtdylar. Ol türkmeniň Sarık diýilýär, Sarık bilýärmi? Bizim peýgamberimizden ulan ýaly şöyle, şöhrüne gümmedi aljak zatda şöyle Sarık bar. Osmanlyda da ulan ýanlar şöyle Sarykly türkmenleriň nemesi. Oňa Sarık diýilýär, bilemok beýlekler näme şöyle ak selle aýlanýar, şöyle boýundan aýlanýar, şöhründe durýar. Şeýle bir ýaşulyny getirdiler, meni hem öňünde oturtdylar. Ondan soň şöyle gurrun berdiler, birlere gurrun berdi. Şonda şo ýaşuly ýaman köp zatlar gurrun berdi, doganjyklaryň birlere bara. Men şo zatlar ýadymda galýar, gat köp zatlar ýadymda bar. Indi meniň size aýtmak isleýän zatym, bizler Türkmenistanyň içki taryhyny bilmesek,
Şu zatlar öwrenmesek Türkmenistan açılıp bilmeýär. Düşünýärmi? Türkmenistan açılıp bilmeýär. Näme üçin diýilende? Ine saparma Türkmenbaşy döwründe biziň halkymyzda narkoman triyek etdiler. Hemme kişi şo film gyzdyryp triyek çekýärdi. Pejin başynda oturup dogry dälmi? Hemmeňiz bilýänsiňiz, kakalaryňyz, babalaryňyz o toý märeke bolsa pejin gapdalynda ot ýakyp, film gyzdyryp triyek çekýärdiler, bilýäňizmi? Bir giden ayal gyllarymyz köçede boldy, bazarda ayal gyllarymyz çekide satýarlar, ot satýarlar, ukrop petrushka satýarlar, getirip ärine neşe alyp berýärdiler, bilýäňizmi? Neşe satýarlar, gatyka itin bokýarlyk neşe satýardylar. Etaj jaýlarda bilýäňmi? Etaj jaýlarda neşe satýardylar. Ol zatlar satýardy. Meselen waýenli garadoklaryň içinde we ol bölük etaj jaýlary bolýar, şäher merkezlerinde etaj jaýlary bolýar. Buňa opşit diýerler. O orson gurup giden hökümet jaýlary bardy, bilýäňizmi? O şol etaj jaýlaryny bir gide neşe satýanlar bardy. Gidip adamlar treye galýardylar, neşe alýardylar, gereğin alýardylar. Toý märekede oturup içip çekip bir giden adamlar bozuldular. Indi gözüňize getirip şo döwürlerde neşe çekilýän döwründe bir giden adamlar narkoman bolanda ayal gyllarymyz köçede galdy. O taryhymyzdan unutuldy. Ýagny gaty köp zatlar boldy dogonjuklarym. Indi şo döwürlerde atasy enesi narkoman bolanlar meselen bir giden ayal gyllarymyz şu wagt daş ogudyň türmesinde ýaty neşe ferişdesin satyp. Her öýden bir ayal maşgala daş oguzda, her öýden bir erkek adam odan depede boldy. Bilýäňizmi? Ýani her öýden bir türemşik boldy da. Indi şo döwürlerde yoldaşı narkoman olan ayal dogallarymyz bilýändir. Meselen äriň narkoman bolsa, äriň özüniň narkomanlygyny bildirmejek bolup, gözüňe türkür, äriň narkomanlygyny bildirmejek bolup senden ýadyrgaýar. Senden özüň uzak tutýar, seniň bilen käňe gatnaşmaýar, şu bilaýmasyn diýip öňe sögünüp berýär, gaharlanyp berýär, bilýäňizmi? Ýani köp kişi narkoman bilýändir. Indi biziň hökümetem eduşana narkoman. Biziň hökümetimiz narkoman, bir zady gizliýär. Hem halkdan gizliýär, hem dünýä ýüzünden gizliýär. Şonu uturyn öz halkyny gynýar, urýar, sökýär, günni kynlaşdyrýar, Türkmenistany terk etdirýär, iş bermeýär, üstümizden gülýär. Seni tükür. Bir giden ýalan maglumatlar berip otyr. Indi pikir etgörüm dogonjuklarym. Bu hökümetiň bir syry bar. Halkdan gizliýär, şo zat ýüze çykaýmasyn diýär, çünki utanýar. Öýüňizde äriňiz narkoman bolan wagty, "Way gyran degen sen girin çekýärmi?" diýen wagty ýüz ütgäp, gyzaryp, agaryp, zat edip, utanyp, seniň bilen sögüşip, öýden çykyp gidip, 2-3 günläp gelmän, zat etmän, soňam gelip, "Hawa zat" diýip ýene ýaraşyp ysnyşyk gidýänsiňiz, bilýäňizmi? Ay bolýar, ýöne ýuwaşlyk bilen goý diýäň, olum wino içip başlaýar, samogon içip başlaýar, hawa. Neşäni goýýar, alkaş bolýar, ýöne är aýal bilen ýaşaşyp başlaýar. Bu hökümetim şonu alak. Eger şu hökümetiň syryny çözmeseň, halk köpçüligine şu hökümetiň kimligini tanatmasaň, bu ýadyrgan itýaly, gudulan itýaly halkyny dişläp berýär, özüni gizlemek üçin. Emma şunyň syryny çözýän, ähli kemçilikler halk köpçüligine aýdýan, olsaň bu halky daglamaya, halky gudulamaýar, çünki her kim bilýär da bunyň kimligini. Düşünýäňizmi? Ýani şu hökümetiň bir gizliň syry bar, dogonjuklar, şonuň üçin ýadyrgaýar. Şonuň türin halk köpçüligini taýaklaýar, günni kynlaşdyrýar, gariplaşdyrýar, Türkmenistany terk etdirýär. Indi men size bir syr berýän, dogonjuklarym. Indi men size syr berýän. Bu hökümet bildirgesiz bir şekilde haramçylyk döredýär. Jelepçilik, azgynçylyk, ahlaksyzlyk döredýär. Şonuň üçin halal kalbasa diýip kalbasanyň içinde doňuzyň etini satýar. Düşündiňizmi? Halal kalbasa diýip ýazypdy, ýöne içinde doňuzyň etini satýarlar. Näme üçin biziň halkymyzda doňuzyň etini aldap ýedirýärler? Näme üçin doňuzyň etini ýedirýärler? Aýdyp berýin. Doňuz öz çagasyny özü ýer. Doňuz diýen bir jandar bar, bu bokyýar we öz çagasyny özü ýer. Soň men doňuz bakýanlaryň ka gitdim, çünki bizdäki orslar, ermenler, ýene garagörler öýünde doňuz saklaýardy. Şo sajikdan, stalowoýlardan, produktdan, zadyn alýardylardan äkidip doňuz bakýardy bizdäki orslar, ermenler doňuz bakýar, doňuz ýataklary bar bular. Soň şol doňuz ýatagyna gidip doňuz bakýandan oturup gepleşdik, ýani şu bir sanak ýaşul bardy, men tanýardym, şol doňuz bakýardy. Soň ýaşulyň ýanyna baryp soradyk, bu diýdik, doňuzyň eti haram dälmi? Doňuzy näme üçin haram etdiler diýen wagtymyz. Ol aýtdy ki, doňuzyň gulguzlayan wagty bar diýdi. Kerimjan diýdi. Ýani men Abdul Kerim diýýärdim. Ay menim şeýleje telpejigim bardy, gapgaraja telpejigim bardy, özüm gidijekdim. Ondan men şol elimden tutup aýlap ýörýärdi. Bak diýdi Abdul Kerim diýdi. Doňuzlaryň gulguzlayan wagty bar diýdi. Menem gidijek ýöne ullukan adam ýalap maňa gurrun berýärdi şo ýaşly. Gözüňe türkür. Indi şo ýaşly maňa gurrun beren wagty Abdul Kerim diýdi. Bak diýdi, ine doňuz guzulady diýdi. O bir özem mara. Fu atya gözüňe türkür, doňuz guzulany wagty atyp goýberýär. Ondan çağalar gelip toğurlar gidiyor toğurlar. Ondan sonra erkek var, erkek bilen nemesi urşup zat edip öz çağasını kavurdadıp bu kogarıp iyi aytacağım amına.
Ay on soň wara şol çykyp gaýtdym o taýdan. O ýaşy bilen saglaşyp çykyp gaýtdym we şonda maňa gurrun berdi. Bu diýdi adam zady ahlaksyzlaşdyrýar diýdi. Meselem deýus etýär diýdi. Deýus. Menem soradym bunda deýus näme bolýar diýdi. Namysyz bolýar diýdi. Meselem diýdi, ine diýdi, sen diýdi şu zady bilýärmi diýdi. Maňa elini şeýtdi dänimine. Şu zat näme bolýar diýdi. Şu zat näme bolýar? Ay menem aýtdym, bilemok men diýdim. Näme bolýar ol diýimde, şo diýdi bozkurt işaraty diýdi maňa. Bozkurt. Yani bozkurt, ay menem soraýan bozkurt näme, işaret näme? Soň bu ýaşly gurrun berdi. Diýdi ki, bozkurt diýdi, hiç wagt diýdi, öz urkoçuna diýdi, başga erkege degdirtmeýär diýdi. We özü diýdi, başga urkoçu bilen gezmeýär diýdi. Yani bozkurtlar bir erkek bir urkoçu bolup gezýär diýdi. We diýdi, öz urkoçuna hiç bir erkek olaýlaşdyrmaýar diýdi. Yani namysçan diýdi bozkurtlar diýdi. Eşi türkmen oğlun ýok isteňizler, gaýrat ediňler. Ýok ediň moderatorlaşyny. Onsoň bozkurt diýdi, indi gözüňize getirip görüň, onsoň şol indi diýdi, doňuzda diýdi namys bolmaýar diýdi. Doňuzyň diýdi erkek urkoçusy diýdi, şu birek diýdi, iteklep ýörýärler diýdi, öz çagysyny ip ýörýärler diýdi. Namys bolmaýar, deýus bolýar diýdi. Şol doňuzyň etini näçe adamlar, halk köpçüligi doňuzyň etini ýese namyssyzlaşýar diýdi. Ýani deýus bolýar diýdi. Bilýärmi? Bu adam zada halk köpçüligine nähili täsir edýär meselem. Biziň erkeklerimiz namysçan. Namysçan bolýarlar, ar namysly bolýarlar. Meselem şu wagtym şol ayal gyýlaryň edýän tansyna ýarym ýalamaç bolup bir şol PK jedaly ýarış oýnaýarlar ha. PK jedaly ýarış oýnaýarlar, dogrymy? PK jedaly ýarış oýnaýarlar, şonda şol neme kagady ýakýarlardan hem balagyny açyp içine taşlaýarlar. Gyzlar görýäňizmi? Näme edip böler? Ana şolar deýus. Şolaryň en atasam deýus, şo gyzlarym deýus şolar. Ana şolaryň çagalary erkek urkoçak, indi şolaryň urkoça, şolaryň gelecekde guzlamaly. Gözüňe tökür şol şöýdip kagady ýakyp balanyň içine taşlap potdusyny ýakyp ýören urkoçular bar ha. Şolaryň ene bolmaly gelecekde. Şolaryň çagasy bolmaly, ogly bolmaly, gyzy bolmaly. Onuň çagalary enesinden hem beter bolýar. Şo ýaşulynyň aýtmagyna görä. Çünki näme diýdi? Jelep jelepdir diýdi, jelepden bolan welezinadyr diýdi. Welezinalar hiç wagt insan şeklinde ýaşamaýar diýdi. Gözüňe tökür ýagny jelep jelepdir diýdi, jelepden bolan welezinadyr diýdi. Welezinalarda ar namys bolmaýandyr diýdi. Gözüňe tökür. Şonuň üçin bizlere doňuzyň etini ýedirip, ara içirip, neşekeş edip, narkoman edip, ahlaksyzlaşdyryp, çağlarymyzy opş tualetde sıçrýarlar. Meselem mekteplere bar ýa-ni. Sajikdan başlaýar. Mekteplerde opş tualet, opş diýmeklik ýagny ayal gyýlar köpçülikden bir sanap tualetde içine girýärler. İçinde bir giden tualetin çukurlary bar, ýani oturulyp sıçylýan çukurlary bar. Ýöne şonuň gapysy ýok. Kapılar ýok. Hemekşi çükün görkezip, pottusyny görkezip siýişip oturýarlar, bilýärmi? Bir gapdalar erkeklenki, bir gapdalan gyzlanky mektepde. Indi pikir edip görýän şol keçiklikden bizlere jinsi organlarymyzy görkezip ahlak perdesini bozýarlar. Ýani adam zatda, erkekde, ayalda ahlak perdesi bar. Şolar bizlere keçiklikden erkekler bilen oglanlary bir klasda, bir mektepde okudýarlar, hemmemiz birlikde bir tualete salýarlar we şeýdip ahlak perdesini bozmana başlaýarlar, bilýärmi? Çünkü kızlarımız bir-birinkini görüp tuvalette siyip oturýarlar, sıçyp oturýarlar. Erkeklerimiz hem şonlara bir-birinkini görüp siyip sıçyp oturýarlar. Soňra gulluk alyp gitýärler. Yani garaşsyz baky bir tarap döwletimizde, uruş bolmaýan döwletde 2 ýyl eskerlere gulluk edilýär. Bulam näme üçin edilýär? Özüňiz pikir edip görüň. Uruş bolmaýan döwletde näme üçin eskerlerimize 2 ýyllyk gulçuluk etdirýärler? Indi onu gurrun bereyim. Eskerlerimiz bismillah gulluga baran wagtda bu eskerleri urup kemle edýärler. Urup kemle edýärler. Hemmesini bir tuvalete salýarlar, bir tuvalet. Hemmesi bir sana baňa salýarlar, şol bir-biriniň götüni, çüküni görüp suwa düşýärler, bilýärmi? Ýani ahlak perdesini bozýarlar. Irden turýar ejeňi näme diýin? Gün ortam ýatýarlar ejeňi näme diýin? Afserler, komandirler ejeňi näme diýin? Doganyň näme diýin? Ejeňi näme diýin? Doganyň näme diýin? Şol 2 ýyllap seniň beýniňe hapy paýy sözler oturtýarlar. Ejeňi näme diýin? Doganyň näme diýin diýip. Çünki afserlaryň köpüsi hem türkmen däldi. Bilýärmi? Afserlaryň köpüsi türkmen däldi, doňjuk görüm. Senet görüm. Ýagny bular öýle bir bozdular, şeýle bir ahlaksyzlyk göredi, inanmarsyňyz. Adamlar meselem owalarda, şäherlerde akylly oglanlar bardyr, ýaşaş oglanlar, sportsmenler bardyr, ilmli bilimli oglanlar bar. Bular gulluga gidip gelýärler, olynam gözleri haramçylykdadyr. Öýler hem bir söz az, iki söz kän bir kelek travmaly gelýärler, travmaly bilýärmi? Çünki seni urup kemsedip şu namysyny, mertebäni dip gelýärler. Esasan şol ahal tarap, tejen tarapyň nemeleri millet paraçylyk edip eskerleri urýardylar. Meselem lewaply bolsun, daşagly bolsun, şolary ahallar, tejenler ýaman erbet eşek edip urýardylar. Çünki olaryň köpüsi farsdylar. Biz teke türkmen edip gören armiýanlar wady, farslar wady. Bular şol waýany bilet almak üçin gulluga gidýärler.
özlerini teke türkmen diýip tanadyp, özlerini türkmen görkezip, garaskoy görkezip, beýleki welaýatlary ezip ol afserlere olara padýeşke berýärdiler bilýän. Afserlere ahalaşka wat bolsa, afserler, komandirler, wayenler bulara padýeşke berip, bulary kapjorşyk edýärdiler, bulary ýene edýärdiler, dejurny komandir neme, baýa şolara kömek berýär, afserler gowurýardy bilýänmi? Ondan bular şol afserlaryň goldugundan peýdalanyp, öýlüler haramzada bolýardylar. Oğlanlar urup maýp edýärdiler, o namusyny, mertebesini dep gelýärdiler, ejeň näme dogan näme dip. Çünki olaryň köpüsi türkmen däl, doganjyklar. Farslar, armiýanlar dogan gelýär. Bilýän, bular afserler gowurýardy. Çünki Eýranyň Hamanisiniň öýle bir güýji bar. Türkmenistanyň içinde Farslary, armiýanlary gowurýardylar. Çünki Eýranyň Hamanisi ýaty güýçlüdi. Çünki buların köpüsi Şia'dy. Şia bular gowurýardy Hamani Şialaryň wadydy, halifisi. Ondan Gurbanguly Berdimuhammedow täjik kökenli Fars doganjyklaryň. Şonu uturyn. Bular gulluga giden wagty bu Ermeniler, Farslar özüni teke türkmen diýip tanadýardylar. Bular komandirler gowurýardy, bular hem azgynlyk döretýärdiler. Millet parazçylyk, welayat aýrymçylyk, ýene döredip, urup, kemsitip, ýaman zulum ýapýardylar doganjyklaryň. Düşünýäňizmi? Çünki bizleri birligimizi unutturdular. Bizlere türkmenligimizi unutturdular. Gara gözüňize döni. Eger de biz özümize dönmesek, dinimize, dilimize, medeniýetimize, däpdesturymyza eýe çykmasak, bu Hudaý olanlar bizleri ýaşatmaýarlar. Çünki hemme zat resmileştirilýär. Bak ana şu Kazaklar, Kırgızlar şu wagt Moskwadan KGB sistemasynyň arxiwini aldylar, öz taryhyny öwrenmeklik üçin. Ene şu wagt Kırgızlar Orslardan KGB sistemasynyň arxiwini aldylar. Bilemok näde aldylar, ýöne alypdyrlar. Şu wagt özüniň taryhyny dikeldi otuýlar. Diýerler ki şu Krasny armiýa döredilen wagty Kırgızstanyň içinde öýle bir katliam edipdirler eken. Yani katliam diýmeklik köpçüliklerini Kırgızlar öldüripdirler, atyp çekipdirler. Şonda şolary açlyk bilen kynanlarynda şu Kırgızlaryň baş tutanlary bolupdyr eken, hanlary, begleri bolupdyr eken. Bular hem şol predator rodina diýip, dönük diýip, gönümel atyp gidýän ekenler bilýär. Yani şu taryhyny şu wagt aldylar. Indi Türkmenistanyň prezidenti döwlet ýolbaşçylary türkmen bolsa, döwlet güýjüni el alýar, türkmenleri el alýar we şol Moskwanyň KGB sistemasynyň taryhyny alýar şolardan. Şonda Türkmenistanyň içinde kimler bar, gullukda nämeler edildi, onu biznesde nämeler edildi, siýasatda nämeler edildi, geçmişde nämeler edildi, bu zatlaryň taryhy ýüze çykýar. Şo zatlardan gorkýarlar, şonuň uturynam hökümet bar, halk bar, ortada daşylar bar. Ortada daşylar bar, ýagny halkyň kemçiligi bar, hökümetiň geleňsizligi bar. Ortada da bular gowurýan türkmen bolmadyk, musulman bolmadyk şeýle bir toplum bar. Ýagny hökümetiň grajdanlardan bolan eskerleri bar. Ýagny hökümetiň grajdanlardan bolan eskerleri bar. Meselem Amerika haýsy ýurtda protesta etdirjek bolsa, öz adamlaryna şeýit ýawalynym, Amerikan adamlar çykýarlar da bunt tudurýarlar, protest edýärler. Bilýärmi? Bular hem edil şonnalar. Eger de Türkmenistanyň prezidenti türkmen bolsa, Putin endi diýär, şular ortaga çykyp miting, protest edip, ýakyp, ejen şol türkmen prezidenti wezipeden aýyrýarlar. Düşündiňizden bular ýürüti ýetişdirilýär, köpedilýär. Türkmenistanyň içinde bulara näme bar? Dernekler bar, diasporalar bar, bular gowurýan konsullar, pasollar bar we Yagova şaýatlar diýen bir sekta bar. Öýme-öý aýlanýan we aýlanmaklyga ruhsat berilen Yagova şaýatlar diýilen bir sekta bar. Bu sektalaryň işi näme? Bular näme iş amal aşyrýar? Bular hem göz, hem gulak, hem dil Türkmenistanyň içinde. Bular ähli şol nemelere aýlanýarlar, bulara maglumat berýärler, pikir alýarlar we taýýarlaýarlar. Yani Türkmenler oýanyp başlady, tarih ýüze çykyp başlady. Sizler näme etmeli? Hakykat aýdýan adamlary sökmeli, kemsitmeli, mertebesini dipgilemeli, söz-sözläp bilmez ýala getmeli. Düşündiňizmi? Erkekleri, urkoçlary men türkmen diýärler, men teke diýärler, ýene gara gör diýärler, gelýärler dänim. Sana sögüp kemsitip başlaýandyrlar. Çünki gorkýarlar. Hökümet bar, halk bar, ortada daşylar bar, doganjyklaryň. Ortada daşylar bar. Eger Türkmenistanyň hökümeti Türkmenlere serdip başlasa, Türkmenlerin kemçiliklerini düzedip başlasa, bular var gün bunt tudurýar. Gurbangulyny serdaram ýok edýärler, bilýärmi? Ýöne şu wagt gowurýarlar ki, çünki halkyna seretmesin, Türkmenlere seretmesin. Şuňaňyz dälmi? Türkmenlere seretmesin. Indi bizim siýasatçylarymyz, bizim ýurtdaşyndaky siýasatçy men, opozisiýa men diýip ýören, hukuk gowurajy men diýip ýörenler, ýarsy Amerikanyň bähwidine hereket edýär. Ýarsy Orsedyň bähwidine hereket edýär. Ýarsy Ingilteräniň bähwidine hereket edýär. Ýarsy Türkiýanyň çykarlaryny göz tutup hereket edýär. Emma türkmenler üçin, Türkmenistan döwletimiziň gelejegi üçin hereket edýän ýok doganjyklar. Ýok.
Hersi birinin çıkarını göz önüne tutup hareket edýärler. Türkmenler üçin, geleceğimiz üçin, ýaş nesil üçin, dinimiz, dilimiz, medeniyetimiz, däpdesturumyz üçin çykyş edýäni ýok. Çünki gorkýarlar. Hakykaty aýtmana gorkýarlar. Çünki hakykaty aýtsalar özüniň kimligi ýüze çykýar. Sebäbi Sapar Murat Türkmenbaşyny öldürmeklik üçin plan proje düzülen wagty öz adamlaryny Amerika, Fransiýa, Ingiltere, Moskwa yerleşdirdiler we bulary hukuk goraýjy opozisiýa edip Sapar Murat Türkmenbaşynyň döwründe taýýarladylar. Ve Gurbanulynyň döwründe bular bildirgisiz Gurbanulyny gowrak gezdiler. Sebäbi Türkmenistanyň hökümeti, şu wagt hökümeti Sapar Murat Türkmenbaşy öldürilmäke ýurtdaşyny ele geçirdiler. Düşünýäňizmi? Opozisiýasyny, hukuk goraýjysyny ele geçirdiler. Sapar Murat Türkmenbaşyny öldürdüler. Sistemanyň kontrolüni ele aldylar. Bir giden adamlary türmäge basdylar. Indi bolsa keziledip bizleri qynap, öz ýurdumuzy terk etdirip oturýarlar. Bu zatlar açyk hakykat. Bu zatlary dinlemeklikden, ýaýratmaklykdan gorkmaň dogonjuklarym şu wagt bir giden TikTok kanallar bardyr. Biyaz TV, Türkmen Portal, Ýene Gara Gör, Hakyky Maglumat, o saýry bu saýry bir giden maglumat beren TikTok kanallar döredi. Goýýan video roliklaryna seredin. Sizin üstüňizden gülýärler. Sizin üstüňizden gülüp video rolik goýýarlar. Goýýan video roliklarynda berýän maglumatlaryna siz bile düşünmeýäňiz. Alda oturýar. Türkmenistanda 45 000 manat aýlyk alýanlar bar diýär. Yalan sözler oturýar, üstüňizden gülýärler. Sizin üstüňizden gülüp lezzet alyp oturýar. Sizin günüňizi kynlaşdyrýarlar, yalan maglumat berýärler. Sizin üstüňizden gülýärler. Emma sizler şolara garşy işaret etmeýäňiz. Kommentara yazmaýaňyz, video roliklaryny alyp öz pikirleriňizi aýtmaýaňyz. Maral Durdywany samolýoda minip uçurdyňyz. Maral Durdywany kemsitdiňiz, söýükdiňiz, bir adam ýokarda diýen üçin. Ondan daşaly ol Bahar Hojaýewany, Kerim Hallyny, o şoňa meňdeş bir giden şahsiýetlerimizi maskaralaýaňyz, söýükýäňiz, kemsitýäňiz. Emma sizin gözüňize dürtüp yalan sözler video goýup oturan bir giden TikTok kanallar bar üstüňizden gülüp oturan. Näme üçin şolara narazylygyňyzy bildirmeýäňiz? Näme üçin şolaryň videosyny, suratyny alyp ýapyşdyryp hasabat soramaýaňyz? Bular ýalak ejidaгаnym bolmaň. Bular ýalak namark 200'lü bolmaňa dogonjuklarym. Näme üçin namarklyk edýäňiz? Bir giden Biyaz TV, Türkmen Portal, TVNäme, Ýene Gara Görlerinde sizin üstüňizden gülüp yalan maglumatlar beren bolup oturýarlar. Men şolaryň köpüsiniň haýsy milletdendigini bilýän dogonjuklarym. Şolaryň haýsy milletdendigini, olaryň süýjü sözläp türkmen dilinde gramatly gurulýany serede oturman dogonjuklarym. Olaryň süýjü sözläp türkmençe gurulýany serede oturman men olaryň haýsy milletdendigini, haýsy din ananýanlygyny bilýän olaryň. TikTokernyň, blogernyň, habar berýänläriniň her birisiniň haýsy milletdendigini, haýsy din ananýandyklaryny, näme üçin bular ýalňyş maglumat berip halkyň üstünden gülüp oturandygyny bilip oturýar. O taýda Nazarittasyny gygyrdyp böler. Nazaritta näme üçin öňe sürýärler? Jemal Saparwa näme üçin öňe sürýärler? Bilýäňizmi? Üstümizden gülmek üçin öňe sürýärler. Äri geriň getirip satdy. Nazir Habibow näçegede türmäge düşdi? Näçegede geriň getirdi Türkmenistan içine? Eýrandan getirdi. Eýranyň türmesinde ýatydy Nazir Habibow. Eýranyň türmesinden Nazir Habibowy şu wagt Türkmenistana getirip azatlyk berdiler. Nazir Habibow haýsy milletden? Nazir Habibowyň heleýi, Nazaritta haýsy milletden? Bular keten köýnek geýýärler, türkmen köýnek geýýärler, türkmençe goşgu diýip aýdymaýdýarlar. Bizim üstümizden gülýärler. Aşgabatda ýağ ýyp ipek geýýärler. Ölleriň hemmesi gelmişe bularyň. Hemmesi gelmişe. Haýsy milletden olar? Türkmenmi şolar? Türkmeniň mahsusy bolan edim gylymlar barmy şolarda? Jemal Saparwa näme diýipdi? Bir giden adamlaryň jaýyny alypdyr, bir giden adamlaryň puluny alypdyr, bir giden adamlar çürkep kidad edipdir. Kim çäri görüp bilýär? Jemal Saparwa çäri görüp bilýän adalet ministrlikleri barmy? Iň belki Türkmenistan içinde medeniyet işgärlerine çäri görüp biljek adalet ministri ýok. Prezidente çäri görüp biljek adalet ministrlikleri barmy? Olary kim saýlaýar? Häkimini, prokuroruny, sudyny kim o wezipeleri belleýär? Dogonjuklarym bak, eger sen hareket etmeseňiz, sizleri din bilen, siyasat bilen ýok etjekdirler. Sizin geleceğinizi maýyp etjekdirler. Çağalaryňyzy kördekin etjekdirler. Ahlaksyz, namussuz, mertebesiz ýeňi ýolu etjekdirler. Barada jamyza aklyňyzy işlediňiz dogonjuklarym. Barada jamyza hareket edin, aklyňyz ulanyň geleceğiniz üçin, ar namus üçin, watan üçin o. Beýtmän gara gözüňizi dönin. Beýtmän men sizden haýyş edýän. Biz bir Türkmen diýen millet. Bak, dünýä ýüzündäki türkmenler türkmen diýmäne utanýar. Dünýä ýüzündäki türkmenler türkmen diýmäne utanýar, çünki Türkmenistanyň içinde şeýle bir toplum döredildi. Türkmenistanyň içinde şeýle bir toplum bar. Türkmenistanyň içinde mazar almayan toplum bar. Bak, mazar almayan toplum bar. Kur'anyň aýatyny okan wagtyň iki eli bilen gulagyny tutup gygyrýan toplum ýaşaýar. Türkmenistanyň içinde wele zynadan bir giden toplum bar.
Velezanadan olan bir giden toplum var. Türkmenistan'ın içinde Türkmen bolmadık, Musulman bolmadık, bir giden Türkmeni ýigrenýän, ýaşaýan milletler var. Yani Türkmene düşman gerekli değil. Düşman içeride. Daştan düşman gelmeyecektir. Düşman içeriden bizleri çökürüp devletimizi yumurjoktur. Devlet vezifelerini ele geçirýärler, siyasi ve iktisadi güýji ele alýarlar ve bizleri bitirýärler. Urman, sökmen Türkmenistan'ı terk ettirýärler. Indi mana jaýlar söküp böler. Daça diýärler, ýene gara gör diýärler, jaýlar sökýärler. Baryp näçinji ýylda goýdum şonu. Bak menin beýleki Direş Türkmen kanalyma girip görün, jaýlary ýumurýanlyklar barada video goýdum. Ana başladylar şu wagt. Şu wagt Türkmenistanyň içinde Ahal welaýatynyň Aşgabat şäheriniň Gämi diýen ýerinde bir giden daçalar söküp ýumrup böler. Adamlar näme diýär? Elimizden jaýymyzy aldylar diýär, derene hiç tat bermediler diýär. Dün jaýymyz wady diýär, bugünkü gün biz kwartrant bolduk diýär. Ýylyň öýünde ýaşamaly bolduk, näme del diýär. Şu şekilde video goýýarlar. Bak Çoğolnu'da 10 kilometrlik daçany söktüler. Çoğolnu'da 10 kilometrlik daçany söktüler. Bir giden ýaşaýjylary öýsiz goýdular. Ne öý berdiler, ne jaý berdiler, ne kömek etdiler. Sen etip görün. Indi şu wagt Gämini söküp başladylar. Bak sizleriň jaýlaryňyzy sökjekdirler, sizleri weýran etjekdirler. Bak bu hudaýronlar sizi ýaşatmaýar dogonjuklarym, bunu unutmaň. Bu hudaýronlar sessiz gelseňiz sizin külüňizi sowurýar. Şonu mutluyum sizden haýyşdym dogonjuklarym, aklyňyzy ulanyň dogonjuklarym. Allah'a sığının, Kur'an-ı Kerim okan. Bizler hemmemiz Kur'an'a saralmaly. Kur'an okumaly. Peygamberimizin sünnetini berca etmeli, başka çare yok. Siz nire urunsaňyz urnaýyn. Ähli güýçler bularyň elinde. Bankowy sistemalar, hukuk goraýjylar, ähli güýçler bularyň elinde. Pul bularyň elinde. Ondan sonra hukuk goraýjy adalatlar bularyň elinde. Siz bulary adalat ol demokratiýa bilen, hak bilen, hukuk bilen yeňip bilmeýäňiz. Bak size açık aýdýan dogonjuklarym. Biz bulary dine Allah'ın güýçi bilen Kur'an'ı okap ýenjektiriz. Eger Kur'an'ı okap başlasaňyz, Kur'an'a düşünüp başlasaňyz, Peygamberimizin sünneti bolup Allah'a iman edip hereket edip başlasaňyz, Allah Taala bize kömek etjektir we bulary perişan etjektir. Gözlerini kör etjektir, bizlere aralmaklygy nesip ettirjektir. Size ak ýüreg bilen aýdýan. Şunu diňiz Allah'tan maşyn dilediňiz, jaý dilediňiz, pul dilediňiz, emma Allah'ın emrini berjaý etmediňiz. Näme üçin diňe Allah siziň diňiňizi etmeli? Näme üçin Allah diňe sizi kanagatlandyrmaly? Emma siz näme üçin Allah'ın emrini berjaý etmeýäňiz? Siz näme üçin Allah'ın emirlerini berjaý edip uýgulamaýaňyz? Sizlere jaý gerek wagty Allah ýadyňyza düşýär. Pul gerek wagty, maşyn gerek wagty Allah ýadyňyza düşýär. Dilemekligi bilýäňiz, emma imanly ýürek bilen hyzmat etmekligi bilmeýäňiz. Nankörsizler var. Näme üçin Allah'ın buýrugyny berjaý etmeýäňiz? Dilemekligi bilýäňiz. Näme üçin gereket etmeýäňiz? Kur'any okumaýaňyz. Sünnetini berjaý etmeýäňiz, öwrenmeýäňiz, ne Kur'an okuýaňyz, ne kelime şahadat bilýäňiz. Diňe dilemekligi bilýäňiz, dileýärler. Oturup diňe dileýärler. Emma hereket etmekligi, Allah'ın emrini berjaý etmekligi, Kur'an okap Allah'ı tanamaklygy bilmeýärler. Hawa bir giden adam oturup dileýär, näme üçin meniň dilegim hasyl bolmaýar? Sen Allah'ın emrini berjaý etdiňmi? Sen Kur'an okap Allah'a göz getirdiňmi? Allah sana emir berýär. Allah sana düşmanlaryny tanadýar. Sen näme üçin Allah'ın emrini berjaý edip şoňa görä ýol tutmaýan? Oku diýseň okumaýarlar. İman et diýseň etmeýärler. Kelime şahadat bilmeýärler. Ýene oturup dileýärler. Näme üçin Allah maňa kömek etmeýär diýýärler. Allah näme üçin kömek etsin sana? Kur'an okumasaňyz, Allah'ın emrini berjaý etmeseňiz, diňe dilemekligi bilýäňiz. Dile, emma hereket etme. Allah Taala Kur'an-ı Kerim'de näme diýär? Birazjyk aklyňyz ulandy. Ey iman edenler diýär. Näme üçin siz aklyňyzy ulanmaýarsyňyz diýär. Näme üçin aklyňyzy ulanmaýarsyňyz diýär. Munafıklar diýär, munafıklar. İman edenleri gören wagtlary biz de iman etdik diýerler diýär. Biz de musulman, biz de Allah'dan ýas diýerler diýär. Emma musulman iman edenler gitdikden sonra öz şeytanlary bilen baş-başa galdyklarynda biz olary aldadyk, biz olaryň üstünden gülýäs diýerler diýär. Munafıklar gatyr aýlgançdyr diýär. Olara aýlganç bir şekilde azap bardyr diýär. Tanada otura Allah Taala bize bular tanada otura. Bularyň Türkmen diýeni Türkmen däl, musulman diýeni musulman däl. Bularyň süýjü sözüne ananmaň dogonjuklarym. Meniň bir Rahim diýen dogonjugum var. Rahim gelip näme diýär? Dilleri şekerdir diýär, yürekleri zäherdir diýär. Ellerine mümkinçilik geçse Türkmenleri ýok eder diýär. Rahim dogonjugumy dinläp görmedingizmi? Rahim dogonjugum her gelek gelende aýdýar. Şol ýaş oglanjuk, Akmuratjan var, Rahim var, Mustafa var, bir giden oglanlar var. Hemmesi bilimli, ilmli. Allah can ilmini arttırsın, uzak ömürler versin. Näme diýýärler dinläp görýäňiz şu çağlary? Bak, akıl ýaşda däl.
Akıl başta, bilmek isleýände, Allah'a iman edende akıl. Ýaş oglanjyklar hemme zady bilýärler. Gelip patırdadyp aýdyp gidýärler. Şeýle bir insanlar var diýär. Dilleri şekerdir, yüreği zäherdir. Elle mümkinçilik geçse Türkmeni ýok etjekdir diýär. Akmurady seredikler, Akmurad Türkmenistanyň içinde näçe sanyk syýasy partiýanyň baglygyny bilýär. Mejlisiň başlygyny bilýär. O halk maslahatynyň başlygyny bilýär. Haýsy sistemadadygyny bilýär. Sered ýaş oglanjyklar hemme zady bilýär. Biziňkiler näme bilýär? Öwmekligi bilýär, sökmekligi bilýär, iýmek içmegi bilýär, haramçylyk etmegi bilýär. 50 gram içip dünýäni unutmakligi bilýär. Ana näme bilýär? Ana birleri kime meňzetdiler? Birleri maýyp etdiler, birleri sergezan etdiler. Getirip Turkiýada it taktyrdylar, it. Garrysyny wagtyrýarlar. Ey doganjyklarym, şükür diýmekliň manysy näme? Sabr bilen şükürüň manysyny bilmeýärler. Şükür diýmeklik Arapçadan gelip çykan söz. Edilen ýaşlyga sag bolsun aýtmaklyk, minnetdarlyk bildirmeklik. Zulma şükür etmeli däl. Şükür diýilen Arapça söz. Şükür diýilen sözi Arapçadan Türkmençe terjime edilen wagty edilen ýaşlyga minnetdarlyk bildirmeklik. Emma bize kim ýaşlyk etdi? Bizlere kim ýaşlyk etdi? Bizler şükür edip ona sag bolsun aýdar ýaly. Bize Allah ýaşlyk etdi. Tek yaratıcı bolan biricik Allah'ım bizleri yaratdy. Bizlere akıl verdi, el verdi, göz verdi, kulak verdi, imanly ýürek verdi. Şükürler bolsun. Yaradana şükürler bolsun. Emma siz näme şükür edýäňiz? Sabr sözüniň manysyny bilýäňizmi? Sabr etmekliň manysyny bilýäňizmi? Sabr etmeklik, zulüm etmeklikden saklanyp pikir etmeklik. Allah'a düşünüp Allah'a iman etmeklik. Emma bular ne sabra düşünýärler, ne şükürü düşünýärler. Arapçadan Farsça, Farsçadan Arapça, Orsça. Bir eňlere teň etdiler doganjyklarym. Bizleri Arap öwretdiler, Arapça öwretdiler, Farsça öwretdiler, Orsça öwretdiler, Türkmençäni öwretmediler. Adamlar düşünen oklara, adamlar düşünmeýär doganjyklarym. Aşgabat diýmeklik aşıklar şäheri, Jelepler şäheri, Küntüler şäheri, agyrlygyň haramçylygyň döreýän şäheri. Aşgabat diýilen Aşgabat, Krasna armiýanyň bazasy. Eger bilmeýän bolsaňyz, Aşgabat Krasna armiýanyň bazasy, woyenny bazasy bolan. Türkmenleri ýok etmek üçin gurulan ýer bolan. Bak düşmany daşdan gözlemeň doganjyklarym. Näme üçin bizler ýigrenýärler? Çünki bir wagtlar Predatel rodyna diýip bizleri Moskwada attyrdylar. Indän bolsa bizlere türkmençesini ulanýarlar. Predatel rodyna, watan dönügi. Watan barmy? Watan galdymy? Öýüňiz ýok, öýüňiz ýok, jaýyňyzyň dokumenty ýok. Nämenin watan gururumy doganjyklarym? Öýüňiz ýok, öýüňiz ýok. Öý almaklyk üçin iki sanak är saklaýarlar. Bizim ayal gyýlarymyz çag eklemek üçin, jaý salmak üçin, Türkmenistanda ýaşamak üçin iki sanak är saklaýarlar. Bir sanak äri Türkmenistanda, bir sanak äri Turkiýada. Kimlik almak üçin? Oturmalmak üçin. Awraýmy bize? Aýdyň siz maňa, bizim ayal gyýlarymyz iki sanak är saklamaklyk mejburiýetinde galdy. Bizim ayal maşgalarymyz Türkmenistandaky ärini taşlap, Turkiýadaky heleýsizlere är bolmaklyk, ayal bolmaklyk zorunda galdy. Doganjyklarym, aklyňyz ulanyň, ey gary doganjyklarym. Nira barýaňyz? Sizleri Allah'a söktürýärler, peýgambere söktürýärler, Allah'ı unutturýarlar. Sizleri mazar almajakdyr. Sizleri öwliýa almajakdyr. Tawadyňyzy göterer adam tapylmajakdyr. Bak doganjyklarym, sizleri öwliýa almajakdyr. Mazaryňyzy göterer adam tapylmajakdyr. Unutmaň muny doganjyklarym. Bak sizlere her gerek käkelä aýdýan. Hökümet wa, halk wa, ortada türkmen bolmadyk, musulman bolmadyk, halk düşmanlary wa. Bulary dine imanyň güýji bilen ýeňersiňiz. Kur'an okap, Allah'a göz getiren günüňiz perişan edersiňiz. Başga ýol bilen alyp bilmeýäňiz. Sizler bulara demokratiýa getirip bilmeýäňiz. Çünki bulary döreden demokratiýa. Bulary gorayan demokratiýa. Bulary gorayan konstitusiýa. Hanha Vatikan. Vatikan kimler? Katolikler. Katolikler kimler? Ana İncilden döredilen kanunyň maddalar. Olar kimi gorýar? Şulary gorýar. Hanha Orset. Komünistler. Komünistler seni gorar öýdäň doganjyklarym. Siz kime ananýaňyz o? Kime ananýaňyz? Komünistler, katolikler bize kömek eder öýdäňmi? Bizleri ýok ederler doganjyklarym. Bizleri perişan eder doganjyklarym. Etjek bolsalar näme üçin etmeýärler? Sanksiýa girizmeýärler, dollarlaryny doňdurmaýarlar. Şularyň baýlygy nerede? Türkmenistanyň häkimleriniň baýlary. Prezidentiň tohum tiýji, ministrleriň tohum tiýji, häkimleriň tohum tiýji, bularyň pullary, baýlyklary nerede? Ýurtdaşynda. Çağalary nerede? Ýurtdaşynda. Ana, sen edin Amerikada, Ýewropada, Arabistanda, Hytaýda, Moskwada çağalary. Bak doganjyklarym, sizden etjek haýyşdym, Kur'an okan. Kur'an okan, Kur'anyň güýji bilen ýeňjeksiňiz.
Bak dogonjuklarım. Afganistan'da yaşayan Türkmen dogonlarımızı Bin Laden deyip bombaladılar. Terörist deyip bombaladılar. İran'ın beren maglumatı esasında İnglisler gelip bombaladılar. İran istihbarat veriyor. Türkmenlerin yerde yaşayanlığını Kayseri'de esker var, Kayseri'de yene var. Şoların koordinatını veriyor. İnglisler gelip bombalaya. Orslar gelip bombalaya. İnglisler gelip bombalaya. En sonunda da ama Bin Laden badi bombaladılar. Türkmenleri öldürmek için elinde varını ettiler, şeydi. Hatay'ın kucağına verdiler. Müslümanın düşmanı İran'dır, Türkmenin düşmanı Hatay'dır, Çinlerdir. Eğer düşmanınızı tanımasanız, yenip bilmeyeceksiniz. Yenip bilmeyeceksiniz doğuncuklarım. Şonun için sizden haşit ediyen Kur'an okan. Kur'an okan, yaltanman, Kur'an okan. Türk dilinde, Ors dilinde, Türkmen dilinde, Arap dilinde Kur'an-ı Kerim'i okan. Okan doğuncuklarım düşmanınızı tanıyacaksınız. Oğlun düşmanı Hatay'dır, Müslümanın düşmanı İran'dır. Bunlar birleşip bizlerin külümüzü soğurayanlardır. Ah doğuncuklarım benim. Şu tayda meni dinläp duran dogonjuklarym sizin wagtyňyzy aldym. Sizin gyldan gymmatly wagtyňyzy sarp etdirip dinletdim. İnşallah gerekli maglumatlar alansyňyz diýip umyd edýän. Ýani özüňizi goraň, çağlaryňyzy goraň, gelecegiňizi goraň. Sizlere bir sır bermek isleýän. Dikkat bilen dinleň. Gurbanuly Berdimuhammedowyň döwründe 2021-nji ýylda şeýle bir hereket döredildi. TikTok platformasında alımly, bilimli, zekinli ýaşlarymyzy internet ulgamynda psikologik tarapdan ataka etmeli, olaryň beýnisini zäherlemeli, halka söktürmeli, şeýdip halkdan elini sogatmaly, tanalýan şahsiýet bolmaklykdan alyk galmaly. Halkın söýgüsini gazanyp bilmez ýala etmeli. İslesen Instagram'da video paylaş, Facebook'ta video paylaş, TikTok'ta video paylaş. Senin beýnini zäherlemeli, halka söýgür ýala etmeli, tanalýan şahsiýet bolmaklykdan alyk galmaly. Şeýle bir hereket döredildi. Bular üçin gyzlarym we oglanlarym sizlere kommentarda ejeňe, bajyňa, namusyna, mertebeňize söýüp ýazarlar. Adynan tapmarsyňyz, suratynan tapmarsyňyz, emma gelip sizleri provokasiýa ederler, zäherlerler, halka söktürerler. Sizin tanalyan şahsiýet bolmaklykdan, halkyň söýgüsini gazanmaklykdan, ilmli, bilimli, bir hoşnetli insan bolmaklykdan alyp goýmak isleýärler. Sizleri östürmek islemeýärler. Şeýle bir proje bar. Biz bu projany dargatdyk, biz bu projany ýok etdik. İnşallah bu adamlaram tapylar, tutular we bulara da aýlygynç bir hasap berdirler. Ýöne sizler tanalyan şahsiýetler, isle Instagram'da, Facebook'ta, YouTube'da, TikTok'ta manily, mazmunly video paylaşan wagtyňyz, halka söýüp hyzmat edip söz sözlän wagtyňyz, sizleri kemzirip kommentariýa ýazýarlara, blog edin, engelläň, ýok edin, üns bermäň. Bu ýörüte döredildi. 2021-nji ýylda bunyň düýbi tutuldy. Gyzlarym ma, oglanlarym ma bular uzaklyk internetde oturýarlar, alymly, bilimli, manily, mazmunly söz sözlän video paylaşýan blogerleriň, TikTokerleriň beýnisini zäherleýärler. Sizden haýyş edýän, üns bermejekdiňiz, blog etjeksiniz, halky söýüp hyzmat etjeksiniz. Allah'a iman edip pek yürekli, manily, mazmunly sözler sözlejeksiniz. Ýaş nesillerimizi bu zalymlardan halas etjeksiniz. Ey gudratly güýçli Allah'ım, Rahman ve Rahim olan Allah'ım, Türk iman milletimi, Türkmen milletimi, beladan, beterden, hopdan, hatardan, nähat töhmetden, zalimlaryň zulmündan gorap sakla. Ýagşylara ýanaşdyr, ýamanlardan azaşdyr. Kasteden pes bolsun, ýaman gözü ters bolsun, ýaşan sap bersin. Türk iman milletim Türkmenistanda baş bolsun inşallah. Allah'a iman edip İslam'a dikelsin inşallah. Amin ya Rabbil alamin. Hoş sağ olun Türk iman milletim, Türkmen dogonjuklarym. Allah'a emanet olun.